Nefsi emmaranın insanı helak etmeden şiri koyan yolunun biri şehvet. İnsanın vücuduna Hudaý Tebarek ve Teala şehvet diyen bir gariza kakıptır. Ol hemişe heves ediyor. Her bir zatlar iymeklige, her yana gitmeklige, fahişe işler etmeklige, berdeyli tuğyanırtlı. Bir adam şol şehvetine tabi olsa, şehvetinin izinden gitse, nefsi emmara şu şehvetin üstü bilen onu yoldan çıkarıyor. İnsanın fercinin, şehvetinin deslafı gözü şehveti batın. Hemişe adaminin ehmiyeti karın olsa, hemişe karnını dok saklasa, şol karnının dokluğunu hemişe diye ibadetten yaltalandır ya, senin beyleki şehvetine tahrik edip seni fesatlı elpiye. Onun için Peygamber Aleyhissalatu vesselam bir gün sahabalara karap aytti: "Ey sahabalar, siz Hudaýyňyzdan hakykat utanmak öýüne utanın." Sahabalar aytti: "Ya Resulullah, biz utanýar." Peygamber Aleyhisselam aytti: "Sizin tasavvur edişiniz ýaly utanma." Utanma diýerler fakat kelläňe tek salyp ýere bakmak değil. Utanma diýerleri kelläňi saklamaly, kelläňdäki agzalaryny saklamaly. Agyz ba, dil ba, göz ba, kulak ba, şu kelläň agzalaryny saklamaly. Wa karnyňdaky agzalary saklamaly, ýani ferjiň saklamaly. Karnına ajır saklamaly, karnına halal koymaly. Şu karnına halal jok koysaň, karnına odal beter doldurmasaň, sen ferjiň tahrik boljak da, sen zinaga barjak däl. Karnına koýanyň haram bolsa, şol haram seni harama tahrik etjek. Ya halalaryny koysaň, hemişe şol gowdatmasaň, oňda niruwy bir reýliseň ferjiň tahrik edip seni zinaga etjek. Bes şihilli etsen karnını ferjiňi saklasaň, Hudaýdan utanmagyň diýip. Hazreti Luqman Hakim öz oğluna öljek bolan wagtynda wesiýet edipdir: "Ya bunayya, karnyny doýursaň, karnyny doldursaň, senin zirekligin uqlar" diýipdir. Senin derkiň senden aýyrlar. Sen näguýa bir heýwanlar ýalak bolup galarsın diýipdir. Bes fikre düşjek bolsaň, hikmet eýesi boljak bolsaň, senin zirekligin oýa bolup durjak bolsa, karnyň hemişe aç bolsun diýip. Onuň üçin İslam şu felsefeden çüri adamlara ruhani şerh edip koyuyor. Adamların mädesi qowlasa, karın tahliye bolsa, şol wagtda onun zirekligi, onun meselen huşi, derki, rüşd edip hakykat tapjak bolarlar.